Mar şäheriniň köçelerinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň iş ýerleriniň işine gözegçilik edilýändigini we olaryň gulluk işini berjäy edýän mahaly gizlin kamera düşürilýändigini Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlinlik şertine söhbetdeş olan habarçy soňky bir näçe gün bäri dowam edýän bu gözegçilikleriň netijesinde düzgün bodan sürüjüler saklayan polisiýa iş ýerleriniň para almagyň deregine olary döwlet tarapyndan kesitlenen pul jerimäni ýazýandygyny aýdýar. Mar şäheriniň köne ýarmyrkasynyň ýolunyň ugrunda 16-njy liseýiň goloýunda we başga bir näçe ýerde köçe ýol hereketine gözegçilik edýän polisiýa iş ýerlerine gizlin gulluklaryň iş ýerleri tarapyndan gözegçilik edilýär. Şäheriň bir näçe köçesinde elektrik liniýalaryny bejerýän ustalaryň eşigindäki iş ýerler hamana elektrik geçirjileri bejerýän ýaly bolup, ýoluň beýleki tarapynda duran polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň iş ýerlerini kamerada surata düşürýärler. Düzgün bodan sürüjülerden para alan polisiýa iş ýerlerini destine alyp gidýärler diýip habarçy şoňa meňdeş wakanyň 16-njy liseýiň goloýunda bolandygyny 10-njy oktýabrda beren maglumatynda aýtdy. Habarçy polisiýa iş ýerlerine ýurdun haýsy edaralarynyň iş ýerleri tarapyndan gözegçilik edilýändigini häzirlikçe anyklap bolmaýandygyny ýöne bu wakalardan soňra köçe ýol hereketine gözegçilik edýän iş ýerleriň düzgün bodan sürüjülerden para almaýandygyny bellidi. Polisiýa iş ýerleri sürüjülere diňe döwlet tarapyndan kesitlenen jerimäni ýazýarlar. Öňler olar jerimäni ýazman onuň ýarysy möçörde para alyp goýberýärdiler. Ýöne häzir olar tutulup işden çykarylmakdan ýa-da jenaýat jogapkärçiligine çekilmekden gorkýarlar. Şeýle-de häzir olaryň her biri günde 15 protokol ýazmaly edilipdir diýip habarçy ulug sürüjüleriniň we polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň iş ýerleriniň bir näçesine salgylanyp gurrun berdi. Azatlyk radiosyna polisiýa iş ýerlerine edilýän bu gözegçilikler we olaryň sebäpleri barada Mara vilayet polisiýa bölümünden komentari almak häzirlikçe başartmady. Ýöne bu waka Türkmen prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň döwlet ýol başçylaryna ýene bir gezek korrupsiýa we parahorlyga garşy berk görüşiň alınıp baryljakdygyny duýdurup, ýurdun içeri işler ministri Iskenler Mulikowy wezipesinden boşatmagyndan 10 gün soňra gabat geldi.